Salam dostlar. Vulçi kanalına hoş gördük. Şol körkezek videom, yani youtuberlar zatlar köp kişi ulanýan programmalardan biri, köp ulanýan programmalardan biri Kain Master video ýasaýan programmasy. Häzir men size şol programma bilen video ýasak görkezmekçi. Sizem ýöne bu programmany almak isleseňiz Play Marketden bilen Play Store'dan Kain Master diýip ýazyp iskaça edip bilersiňiz. 50 näçe megabayt bolmaly. Ana ekrana duruşa Kain Master şekilli. Kain Master'ın ödünü girip görýäs. Sizinki de şular ýaly. Zat çıkaran ýokarky ýasalan videolar, yani köpsi bolmadyklar, bu ýüzüne basyp poz bilersiňiz ene. Poz ýa-da musur bediren ýüzüne basyp manya hak näse açaňyza gönşüler ýarak çıkar. Bir Instagram takip edin ýa-da bula öz Kain Master'ınky. Yani edil olkisine gir koymayan gön ilk başta size ýanarlamsaň şuwa ulan körkedeýin siz bilen gön goşmagyna basýaňyz ne select aspect radio of the project diye ne ile esasyňyzy elýärsiňiz diýene barbarlykdan 16 9lukda haýsyny esasyňyzy elýärsiňiz özüňiz saýlamaly. Men 16 9lukda ýasajak. Surat özüňiz tap goýmaly, screen recorderdan goýýan men. Aýna şyklaşyň suratlaryny goýuşduraýyn. Strip özüňiz saýlaýaňyz, birinji suratyň üzerine basýaňyz, surat ogadanlajak bolsaň ýa saýlajak bolsaň aharasyny süretip çykandyrýar wagt bolýar-da türkçe duran. Kiçeldip hem 1 sekund üçine gön res geçer ýaly öýtüp bolýar, ýani gif ýaly. Muny amen 6 sekundda goýsan, çarçak geçen 6 sekundda görkezýär. Ýani ondan başga da bu klip grafikler diýene gezi her hile hatlar çykaryp bolýar ýüzünden. Bular ýaly ýüzüne hat çykýar, görüşmiz ýaly. Bular ýaly öýtüp bolýar. Bular ýaly çykýan öýtüp bolýar. Bular ýaly öýtüp bolýar. Her silsini goýasyňyz else. Kain Master diýip ýazary. Kain Master diýip çykyp durýar görüşiňiz ýaly. Ana beý ýüzüň zadyny görkezimler, renkini zadyny hem ýetip bilersiňiz suratyň. Onu geçişini gazyklanýanlygyňyz barsa, bulara abiş hat çykarmak ýa-ni görkezişim ýaly. Diýip hat çykýan bäri. Allah. Ýa-da Allah bol çykýan. Mara renkini zadyny ýetip bolýan bärden ýetip bilersiňiz özüňiz. Men ýani bu asy görkezýän. Ondan başga da bu gönşon goýsaň geçişini ýetip bolana. Gönşon geçeni şol çykarýar, geçirýär. Munam özüňiz sağlap kiçelip ulaltyp bilersiňiz. Ondan başga da goşmaga bassaňyz, goşmaga basyp ana güýçli fotograf, içinde fotograf diýe bular ýaly geçerýär öýtüp bolýar. Görüşiňiz ýaly. 2 sekundla goýýar. 3,5 sekunda goýsan durup geçýär görüşiňiz. Normal 2 sekunda goýýar. Ana bolýar. Muny hem çaldy ulatýan, 6 sekunda goýýar. Muny özüňiz näýle saýlasyňyz ise güýçli beýle geçerýär öýtüp bolýar. Köplenç meňa ulanýar, men şol bir hil ogadan geçýär. Ondan başga da merden arana kat manipülatör oňa basýan media şu suratlardan birini saýlap şu videoň aşağı çunkuna goýup bolýar, katmana onu çıkartma diýär, olar hat ne ben muňa bas ýüzüne çyzgy çyzyp bolýar. Beýt işler aýyna çyzasy gelýän çyzyp biler, görkezmek üçin atmak üçin, ýani şu video şu taýyn eýle bolýar, beýle bolýar. Hat çıkarıp bolýan, efektini ýetip bolýar diýe. Ýani men ýetkedemek, ýetkesäň köpsini internetten hem satyn alyp
internetten hem satranç görkezip bilersiňiz. Ine görüşüňiz ýa bularda da hem şeýdip özüňiz saglar bermeli. Ine klip grafikler diye surat üýtgetip bolýar. Suratyň üýtgetip bolýar. Metin ýa hat çykarýar etip bolýar. Her görkezilmeli. Efekt. Onu ýene ne berden klasik çıkartmalar. Ne berden saç bular aýdylken bulara bolmaýan bolýar. Ondan köp video aýdym oýmak isleseňiz sese basýan özüň telefon içinde näýlere aýdym oýasyňyz etse mesela şunu oýup bilersiňiz. Oýaňyz goşma basýan bolly goýuldy. Goşma basmasaňyz goýulmaýar, ýöne diňletýär. Görüşüňiz ýa başga Kain Master agza bolyp çykarýar. Ýöne ýokarsyna ýazgyp çykýandyr Kain Master diýip. Her hile görünüş etip bolýar, görüşüňiz ýa. Başka da suratsak goşaryn diýseňiz, video goşaryn diýseňiz, ine videoda goşup bolýar. Başka näle video goşaryn diýseňiz. Her hil videonu tamam basýaňyz. Şu video ýa-da goşa videoň görkezýär. Suratlaň ýa-da ýöne bir web ISP-den muratmaly aýdýan. Ýöne siz muny görüşüňiz ýaly aýdym gat uzak bolan sebäpli kiçeltmeli bolýandyr. Ondan tutup bolýany olum näme kiçeltmeli. Aýna şeý kiçeltip bilýäňiz da aýdymyň ýüzüne basyp aýdymyň sesini zadyny üýtgetip bolýar. Isleýän zadyny etip bolýar. Bu programmada her hili sesini üýtgetip bolýar. Her hili men ýaly etip bolýar. Normal öz sesi bilen. Bular ýaly görünüşde hem etip bolýar isleseňiz. Bu näle kolya görülýär. Bula aýyrdy diýen. Aýşa bolşakyn. Ne videoň jeýdi pensallap bilerdiň. Başka nähil görünüşler bar. Berden. Bular ýaly geçilýän moýup bilersiňiz. Her kim isleýän ýaly bäri bular ýaly geçýän. Bular ýaly geçýän oýup bilersiňiz. Bular ýaly ýürek bolup geçýän, ýyldyz bolup geçýän. Şeýdip 4 sekunda goýýan over koýdyna ýa-da beýle. Şeýdip hem oýup bilersiňiz dostlar. Ondan bu videony nädip sahrany etmeli diýip soraýanyňyz bolsa, ýokarda görüşüňiz 3 sanja çyzyk. 3 sanja ýokary goýup turan strelka ýüzüne basýaňyz. Bol video şeýdi. Şu wagt goýan videomuz ýaklaşyk 48 megabayt. 48 megabayt görkezýär. Kaçysy berden. Mun şeýdip ularsaňyz aşagda megabaytdan uralýa görüşüňiz ýaly. Hasıl otyan 76-80 100'e var ya. En güçlüsünü o yan 148 megabayt. Kaçısı o 720'den 540 aralık diye. Bit hızı diye edinemedim. Benim görközü şu olay mesela. Özümüz hem sağlap bilersiniz. En pesin o ya. Hilere. Benim kanışı ortaranı yani 51 megabayt var. Sağladı yani proje dışa aktarılıyor diye görkezýär. Dostlar, men videom
Şoň bilen jemleýän wideoň halyny bolsaňyz like basyň, kanalymyza agza boluň. Başga da isleýän wideolaryňyzy, başga programmalar göresiňiz gelýär, başga bir näçe programmalar bar. Men olary ýasak görüp isleýän bolsaňyz tesbirlerde hem ýazyp bilersiňiz. Hoş sag bolun.